Heptäniň birinji güni ir säher bilen ayarlar taýýarlan ýakymly süt tötkülerini alyp mazara bardylar. Olar madaryň agdyndaky daşyň bir çete toğlanandygyny gördüler. Madaryň içine girenlerinde bolsa rep İsa'nyň cesedini tapmadylar. Muňa hayran bolup dur kalar, karşılarında lowurdayan libassa 2 sany adam birdenkä peýda boldy. Ayarlar gorkup başlaryny yeregdiler. Yanka adamlar olara: "Siz näme üçin diýirini ölleriň arasyndan gözleýärsiňiz? Ol bu ýerde ýok. Ol diýrelli. Ol heni siziň bilen bileke jelilede özüňize aýdan zatlaryny ýadyňyza salyň. Ol insan ogly günäli adamlaryň eline tapşyrylmaly. Haça çüýlenmeli we 3-nji gün diýrelmelidir" diýipdi, diýdiler. Onsoň İsa'nyň bu sözleri olaryň ýadyna düşdi. Ayarlar madardan dolanyp gelip bularyň baryny on mirlere we beýlekleriň hemmesine habar berdiler. Resullara bu habary ýetirenler Magdalaly Meryem, Yowanna, Ýakubyň ejesi Meryem we olaryň ýanyndaky beýleki ayarlardy. Emma bu sözler Resullara boş görünni. Olar ayarlara inanmadylar. Petrus bolsa ýerinden turup madara tarap eňni. Ol egilip kepeniň boş ýatanyny gördü. Ol bolan waka geň alyp ýzyna dolandy.